Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanyň maşgarlaryň giýirdeji tapagy we onuň mümkin bolan netijeleri şu temadan tegele stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýowşan Nurwan alyp barýar. Dünya Iqtisadiýat Forumunyň global tewekkellikler atly hasabatynda dünýäniň şu ýyl ýüzbeýiz boljak iň uly tewekkelliginiň giýirdejileriň arasyndaky deňsizligi, ýagny guruply adamlar bilen o diýen guruply bolmadyk maşgarlaryň ara tapagynyň ululmagy bilen baglylygy öňe sürilýär. Türkmenistanda hem garaşsyzlyk ýyllaryna maşgarlaryň giýirdeji tapagynyň üýtgänligi aýdylýar. Eýsem Türkmenistanyň maşgarlaryň giýirdeji tapagyda adamlaryň belli bir böleginiň aşa baýap ýene bir böleginiň garyp düşmegi bilen bagly nähili meseleler bar. Bu arada söhbeti Aşgabatly siýasat aktivist Nurwerdi Nurmehmedi, ýazgy Amanrat Bugaýew Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Garaşsyzlyk ýyllaryna bazar ykdysadyýatyny geçilmegi bilen olarky garadeňlik ýagdaýynyň üýtgejegi elbetde düşnükgülliýeliň ýöne bir ýagdaý ne derejede üýtgedi? Belki Nurwerdi Nurmehmed siz öz görýän zatlaryňyz barada aýdarsyňyz. Duruşun kurbakluk, bir deňlige esaslanmaly, ýani esasan deň şertleri esaslanmaly. Her adam kanunyň öňünde belli adamlar bilen deň bolmaly. Kanunlar hem üçin bir bolmaly. Eger şol ýagdaýda baýlar hem orta gruplar emele berse, onda bu taýda hiç bir hili esaslyk yok. Emma tilde kanun işlenok. Ötede şu kanun dine grupları, ýa-da häkimleri, olay adamları gulluk edýär. Ne şu esasda baýlamakyň öňü ýam gawahatlygy getirýär. Milletin içinde närazilik görýär. Bunun ýüzüniň elbetde gowy tormaýanlygyny belli. Şu adam bilýär käbir maşgalalar minimal aýlyk hakyny derejesinde de ýaşap bilen oklar. Üstesine de bilim ýurdumyzda bir sarf ediş horjyny barada hiç şilgürün edilen ok dowlet tarapyndan şol kesiklenýär. Şoratlar bile gerek. Şol esasında da kanun işlemeli. Nurwerdi şu Türkmenistanyny belli bir derejede döwletiň şu sosial gorowluk meselesine ünsli seredýänligi, ýagny halkyň uly böleginiň zerur bolan haritler, zerur bolan amatlyklar bilen üpçün edilme uğruna ulokan işler edýänligi aýdylýar. Eýsem bu ýagdaý şu bir maşgarlaryň giýirdeji deňligini belli bir derejede saklamýarmy? Şeýle maglumatlar gelip bolsa, umuman halk gara deňrek ýaşaýar, baýlyk meselesinde de, garyplyk meselesinde de diýen pikirler aýdylýar. Benim pikirimçe bizim ýurdumyzda sosyal gorow doğru hem dürt işlep bilen dowlet tarapyndan edilen sosyal gorow doğru hem dürt işlep bilen ilk ýyllarda şol gorow ketipleýän kanunlar düzüldü. Kanunlar işlenmedi. İkinci taraftan yine de täze çykan kanunlarda da şonun ýaly adamlaryň ýagdaýyna ters täsir etjek kanunlar çykýar. Aýdylna soňky çykan administrativ düzgün bolmalar barda kanunun köp ýerine şoň aýatlar düşüp bolýar. Bu ratlarım yurtta kanunçuluğun işlemegine, kanun esaslı yaşamalı adamları tesir veriyor. Bir kanun yalnız kabul edilen kanun yurtta korrupsiyon görünmeli. Haysam olsa bir katların velik katakların has tapavutlarını getiriyor. Her bizi şu yargı şeyleri, sosyal gorum şeyleri yardaydı. Ben Nurwerdi Nurmehmediň pikirini şu biznesmeniň pikirini soralyň. Ak Muhammed Baýhan siz Türkmenistanda şu maşgallaryň giýirdeji deňligi wagtda nähili ýagdaýlary gördüňiz? Ýa-ni deňsizligiň esasy ýüzüni bu adamlaryň işçiligi, sözü ýykylandan soň gören, ekonomik adamly gören ýaşarlyklar. O şuratlar adamlary işçi goýdy we hökümet işçileri fırsatdan peýdalanyp öz töwregiňdäki adamlary işletdiler, baýatdylar, ana bu ýagdaýlaryň deňsizligi döretdi. Şu wagtda da kanunlar işlemäni goýdy. Ýöňki SSR'ň kanunlar işlemedi, täze gelen kanunlarym işläp barmady şeýdip köp näsadyk döredi, korrupsiýa döredi. Şu korrupsiýada deňsizligiň iň esasy öňlerinden biri bolýar. Korrupsiýa esasyna baýan adamlar işçileri hiç täsirmeýär ýa-da korrupsiýa esasyna baýan adamlar kanuna uymaýar hiç ýaşan. Şoňşyň deňsizlik artyk gidýär, şol deňsizlik esasy bir deňsizlige täsir edýän atlar. Bir şuratlar diýip meni hasap edýän özüme.
Indi şu Türkmenistanyna döreýän deňsizlik siziň pikiriňizçe ýa-da käbir adamlaryň aşy baýamagy jemgyýet üçin belli bir wekym ýa howp döredip bilermi? Ýakyn geljekde ýa 10 ýyl içinde şeýle ähtimally görýäňizmi siz? Şol esasy ullokan howp döredýän deňsizlik şu 1917-nji ýyldaky rewolýusiýada Rusiýada ýeňen rewolýusiýada şu deňsizlik esasy şeýler deňsizlik bolýar atlan. Deňsizlik ahyr soňy adamlaryň nägelerini artdyryp bir maskalaryň içinde de deňsizlik bolsa nägelerlik köp bolýar. Uly döwlet meşgulüne bolsa ol hasam öýüp ahyr soň şol bir ýaraň düşüp ýarlyp şol jemgyýeti ýatrýar şu jemgyýeti. Deňsizlik ullokan bir görjeklaryň alamaty bolýar. Şol ahyr soňy şu jemgyýeti ýitýär. Çünki o jemgyýetde näçe deňsizlik artsa jemgyýetin öýli küýränligini anlaýar şu jemgyýetin. Şu kanunyň ýöremeýänligini, kanunyň büýükden ýoklugyny anlaýar. Bolsa da kanun ýöremese ýokluk bilen geçen bolýar. Ana şol ahyr soňy deňsizlik şu jemgyýeti ýykmalylar. Şol täzeden bir durmuş göremese bundan artyk mümkin näl o ýerde ýaşamak. Adamlar gaçyp gidip otur, köp adamlar ýogarda alyp gidip otur. Ol hemme şu deňsizlikden bolýar şu atdan. Hemme men kimçe şu ahyrdan goýup bilen gutarmazdy. Bir Ak Muhammed Baýhanyň pikiri. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde söhbeti ara berip bu mesele bilen bagly Türkmenistanda habarçylarymyzdan hem käbir maglumatlary almaga synan salyň. Ilkinji söhbetdeşimiz Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylywa. Soltan, siz ilat arasynda köp bolýaňyz, hem ilat arasynda şu maşgala giýirdejileriniň tapagy barada nähil pikirler bar, nähil ýagdaýlar bar? Egerde elinde işi var, aylık kulluk alyan adam bolsa, onda on adamın ýaşaýyş derejesi ortaçarak diýen bolýar. Ýöne esasy ştaýda şu ýanky kanun giýirdejiler adamlar ýurtdaken, şol owa ýerlerinde de bar, şäher ýerlerinde de bar. Şolaryň giýirdejileri hat aşarak bolýar, şolunda baý garyp diýen gatlap aşar görünýär, halkyň pikirem şol. Arasda rahmet bilen aylyk kullu bilen işýärler ortaça ýaşaýan bolsa, işler has garyp ýaşaýarlar. Zordan duran aýlap sagatyny kömek puluna garaşyp oturan masalalarym bar. Ýöne şu garyp gatlap köpürek diýen bolýar. O ýerlerinde de näçe kärindeki bar adamlar ortarak gatlakda ýaşaýarlar. Ýöne köp ýerlerde şu kärinde ýerlerin ýetmeýär diýilýär. Şu kärinde ýerlerin ýok, diýsen ýok. Vilayetlerden etraplardan Aşgabat şäherine kän ýerlerin ha bir memleketde biten göwüni alyp gaýdyp tatýarlar ýa ýumurtasyny alyp gaýdyp tatýarlar. Çörek pul üçin gelip duran adamlarym häzir kän. Milletde baýlaryň bir näçerek möçerde baýlygynyň barlygyny bilen yok. Ýöne şu pulun nerek sowsany bilmeýän adamlarym bar. Soltan, Aşgabatdan beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Inniki söhbetdeşimiz Lewapda habarçymyz Osman Haliýew. Osman, eýsem Lewapda maşgallaryň giýirdeji tapagyna nähil ýagdaýlar gödülýär, nähil tendensiýalar bar? Soňky ýyllarda şu maşgala giýirdeji boýunça deňeçerlik birneme tapagy berýär bir soňky döwürde. Şu gator giýirdeji köp maşgallalar bar. Soň orta derejedäki maşgallalar, soň az giýirdeji maşgallalar şu üç gatlaga bölünip barýar Türkmenistanyň ilatı Lewap vilayetinde de ýa-da beýleki ýerlerinde geçerler. Yine köp giýirdeji alyan maşgallara esasan şu töwrüden meşgullanýan terekeçiler giýýär. Ondan şu guruluşyk firmalarynyň ýerleri, soň beýleki senaat kärhanalary, hususy senaat kärhanalary we beýleki kärhanalar bar maşgallar giýýär. Köp giýirdeji maşgallara bir ýerdinde ýokary wezipedäki döwlet işgärlerini bu sana goşmanynda da şeýle bir uly giýirdeji maşgallar emele geldi Türkmenistanda tapawut bar. Indi şu eliýuka adamlar has känmi ýa baýlar orta gatlyk umman deňeçerlik barmy? Şu ýagdaý nähili? Yok, baý gatlyk köp giýirdeji maşgallar onça zor kän der. Meselem şu prosent hasabyny deňeşdirende de bir 10-15% diýýärde. Az giýirdeji gatlyk birneme köprek ýaratyn bir 30-40% diýýär diýsegem bolsa, indi prosent hasabynda aýdanda bizde anyk statistik maglumatlar bu arada yok. Ulan dünýä içinde ýöne şu ýyl içinde bolup şu öz garaýşymyz, öz gelen netijemiz oýunça şeýle. Osman Hali, Lewapdan gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun size. Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, tegele stol söhbetdeşligimiz dowam etdirýär.
Aman Murat, bu ne Türkmenistan'da bir taraftan ne kanun işlerini ok değil ya, korrupsiya köp değil ya. İkinci taraftan olsa Türkmenistan'ın hakimiyetleri şu sosyal goruguluk arada bir topor iş edilýändigini aýdýarlar. Şoňdan birlikden şu gaz muhtilli, su muhtilli ya da elektrik energiýasi muhtilli ýeňillikler esasında berilýär bir topor haritler. Şu ýagda hem Türkmenistan'a bir parahat durmuşyň taklanyp galmagyna sebäp boldy diýen pikirler aýdylýar. Indi siz nähili bu taýda hökümetiň edýän tagallarlar bilen bagly näme aýdyp biljek? Dogrudan bir ýerde hemme zat erwetmeýär, gowdatlaryň barmy? Yurtda oğlatlarım var, düzülmeli stratejiya, temsilikler, ýa-da ama men onların bilen bir oğlatlar hakkında durum edilmeli. Yurtda kalp-kalanın paraxorluğun ýöňünanmak, ýaşaýyş durmuş şertlerini oğlanılmak babatda soňky 7 ýylda ýaşy işler edildi, bunu inkar etmek bolmaýa. Berdimuhammed döwletbaşyna geleniň ýystyry pensiýalar bilen bagly ýagdaýlary öwrendik, ýatyrylan pensiýalary dikeltmek hakda karar kabul etdi. Ýatyrylan pensiýalar dikeldildi. Maýat adamlara berilýän kömek pullary, haýatlar hazım köperildi. Aýlyklaryň pensiýalaryň mukbarın önküden artdy, ýagny köperildi. Buna aýtmak gerek. Bir kanun kazandyň ýöňlenmek maksady bilen ýörüýse kanun kabul edildi. Indi adam yurtda iş orulary önküden belli kılly köperildi. Amal edilýän şu anyk işler anyk miweslenler ýa-da döwlet başçylygy döwründe her ýyl ensene ýokary wezipeli eneller döwlet ellerini ogurlamakda aýtlanyp suç edilýärdi. Häzir mali ogurlugy edýänler hakynda gepurullar alanly. Şeýle aýt bildirlik işlen ayrılýan has ýokary wezipelerini taşýok diýeni. Ýöne ýurtda sosial deňsizlik, sosial deňeterlik ýok, ol hakda getmewetde aýdar. Ýokşan Ve aman Murat, bu gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, tegelik stol söhbetdeşligimiz saatlara kesme bilen dowam etdirýär. Kaderli dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň tegelik stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi Türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma Türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurulum etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurulum edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar azatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Bizim internet adresimiz azatxabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz azatxabar, kontakt adresimiz azatxabar bile ýazylýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, siz tegelik stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Onda Türkmenistanyň maşgallaryň giýirdizi tapagy we onuň mümkin bolan netijeleri barada ýerli synçylar ýazgy Aman Murat Bugaýew, siýasat aktivist Nurberdi Nurmehmet, Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhan bilen söhbet edýär. Söhbetdeşligi Pragadaky studiýadan men ýogşan Urban alyp barýaryn. Indi Aman Murat, siz Türkmenistanyň ulokan uğurlukda ýa paraxorlukda aýplanyp aýrylýan, işden aýrylýan ýa suç edilýän jogapkarçylyga çekilýän resmiýlerin adalanlygyny ýaňytdyňyz. Eýsem resmiýlerin paş edilmeligi ýurtda dogurdanam wezipesinden ýa bir kanun ýagdaýlardan peýdalanyp baýan adamlaryň adalmagyna hem getirdimi? Şeýle netije çykaryp bolarmy? elbette bunu öwrenmeli. Umuman bu netijelere gelmäge esas berýän türkmenler bar. Ählibat geliştirmede, geliştirmede göreýär, görünýär. Demir ýagdaý gurulmaryň, halasylyň ýetlapyrlaryndan başlap ýokary wezipede işleýänler bir kanun ýol bilen ulu miktarda kazanç edýärdiler, kazanç edýärdiler. Ýurtda mali oturuşyny berýärdiler. Olara suç edilip türmäge basylýardy. Käbirle oğurlan kazanç pulny ýolun doldurup ýerine goýdurulýardy. Türmäge basylmaýardy. Ýöne aslynda türmäge baslarynda basylmadygyny bitirin burnu ganamayardy. Bir şeýle bolýardy. Ýokary wezipeli döwlet gatnaşynyň sünnetli puly ýagny dolara urlaýardy. Ýene düşende oğurlan pullaryny mana tazabyna ýygyna urýardy.
Sonra kalmadan oğurlar her 5 bollarının 4'ü yine de ölümde adiyadi. Nurverdi Nur Mehmet, siz näme diýmekçi amanrat bu öňe sürýän pikirler bilen alaşýaňyz şo öňkü ýagdaý, şo ýafty urnaky ýagdaý, şo deňsizlik bilen bagly häzirki ýagdaý bilen bagly aýdan pikirler bilen alaşýaňyz. Yoksa amanrat ya ölçüde katı ulu meseleni, kıyım meseleni allı. Şimdi halkın içine çıktın hadır. Yani amanratın bilyam kadiyen. Hadi parakorluk katı öttü. Yarıs dövründe parakorluk tutulacaktı ağırda kendine. Elbette o adam tutuluşu bir çare hükmünde geçiriliydi. Aydınlığa çağrılar bağlanan müdürlerini tuttular. Kâbir yerine son arkadaşları seyredildi. Ama son arkadaşları edilen olmakırı. İstesine de yarıs dövründe son arkadaşları parakorluk vereceği yetmeyendi. Sadece İslamlık gelir. Barsam Aydınlı'nın bir adam için mukaddes var. Çağrını oku vermek. Ama şu mektebe diyecek bolsam tutmasın pul söylemeli. Mümkün olsa benim boşlayın bir benim çuğurunu. Baş üstüne. Bur verdi. Evet şeyle söz var. Oğluk oğurları davet ettiler. Has ulu oğurlara olsa ulu vazifeleri veriyor diye. Ben yangırına denimde vazife verilmeyen ulu oğurlarım gururum ettim. Davet çekilmeyen oğlum oğurlarım yani genaydiyen oğurlarım çağılır bağımda. Aman Murat. Onun soğarı neticede çıkar ahırı. Sosyal denselliğinin esasında da çok fark orluğum yapıyor. Nurverdi Nur Mehmet. Belki Ak Muhammed Baykanyň pikirini sorarsyn. Ak Muhammed Baykan siz habarlasyňyz Türkmen Medeniýetine da habar berildi. Sapar Murat Niýazow ýorly Gurban Muradow işden aýranyny öz uly bank resmiýetini işden aýranyny soň Türkiýede gidilen baýlyklarynyň bardygyny aýtdy. Türkmenistana girdejileriň deňsizligi Türkmen pulunyň daşaryk çykarylmagyna nähil derejede täsir ýetirýär? Şuňky nähil ýagdaýlar bilýäňiz şu barada? Şeýle zat barmy? Elbette bar. Bu zatlar şu parakorluk, işçilik bilen desseň, ondan has öňrekde bolmagy mümkin deňsizligi döredýän adyň birisi. Ben ýa-da aýtdym. Şoň üçin parakorluk nädýär? Parany alan adam, korrupsionerler, olar isän wagty baran ýerine kanuny öz ýüzündäki pul bilen ýitdi bilýär. Parakorluk bir kanuny döredýär. Bir kanunluk deňsizligi has ýetirýär adamlaryň arasynda. Ve şonun bilen birlikde yanki cüzi birazcık pullarını olup gödügüdaran adamlar pullarını daşına çıkarıp başlayan. Galıp kalanan pulunu Türkmenistan'dan daşına çıkarıp şu daşına ulanmağın buna bir cenayet. Öz pullarla Türkmenistan'ın pul ahirini. Şu atların hemmesi durmuşun cemiyetin bir aynası bu görkettur bir Türkmenistan'a yağdaylarına ahili adamdan cemiyetin ötüşüne ahili. Şu atlar gatı bir negatif täsir edýär Türkmenistanyň ýagdaýyna. Men şeýlere kirediýänim. Ve Ak Muhammed Baykanyň pikiri amanrat bu size gelýär. Siz şu daşary ýurtlara çykarylýan pullar bilen bagly näme aýdyp biljek? Bu ýerde bir anyk fakt tesatlanyp gurrun edip boljakmy? Şeýle faktlar ençeme, birenden, ençeme, men fakt aýdym. Öňe wagtynda Türkmenistan'ın energetik ve himyetin ağasına Kerencan Meryan Müstefermer Sapar Murat Nuriho hükümetten 14 milyar Türkmen manadyny oğurlanma hakkında ayıp bildirildi. Şonun üstüne Prezident Niýazow televiziýada eden çıkışlarının birinde biz Sapar Murat Nuriho bir ay wagt berdik, ol ýurdun başına gidip şol oğurlan pullaryny ýygyna alyp gelmek söz verdi dedi. Ondan Sapar Murat Nuriho'nun yurdun başına Atavavası'ndan ayrın zavodu aranmışıldı. Yine bir ders varmış. Birisi yarın bir ay geçti. Sapar Murat Nuriho'nun yurdunun oğurlan 14 milyardını İra bana tasarruf koyarlı hakkında yine de devlet derecesinde ıglan edildi. Hazatmak gözü son 14 milyar Türkmen manadını İra ortlarına koymak için Sapar Murat Nuriho bari oğlu $600,000 gerek bulup. Onga oğurluğu hakkında olsa ençeme oğurlukları, ençemen oğulları İran'la demleyen $1,000,000 hakkında gururun ediliyerdi. Bir yerde, ikinci bir yerde 30'lu yıllarda Türkmenistan'ın başına ağır kulpe değildi. Başarıyılımdan kaçıp giden Türkmenler İran'ın bayraklı İran'la Oğuzstan'la Nezuriye'de yaşamaya başladılar. O yerlerde hemen Türkmenler yaşa oturdu. Karası'nın ilkinci yıllarında yukarı vazife çekilenlerin biri benim çoğunun doğumlarında şu değil. Yine şuların
Ulan pullarını İran'a oğul yoluna geçirdiler. Şu yerlerde şoların pulları şu getirilen yurtların iqtisadiyetine hizmet edip, şoların iqtisadiyetine işlep başladı. Ağırına planı bakıldı, millet oğurluğu yerine koyduruldu diye, yani şol oğurluğu edilenler hem turmaya varsa çıkıp gelenler hem hatta turmada turlarında maskara varları juda bağımda yaşayanlar. Bu için Nefta şehrinde Haramova bir ulu şehir çekemada gelir. Bu şehirse şol kalıp pulu oğurlanların her tova gelen adam kurasırat verillerin yönü Türkmenistan'dan oğurlan pulları yurdun başında hediren işlep duran adamların gözünün neveresini yaşayan ovası ovalar şehirseler bir yurdun üstlendik korayetinde var. Mara varsan vebalı taşoğu hile varsan da oraya oğurların kıyadiyasa otir taribam sol karikkunne cevir cepada. Yoksa Innaman rat bu sizin eger fikriniz sorulsa şu ýagdaý şu girdeci deňsizligi ýurtdaky ýagdaýa täsir ýetirip bilermi geljekde? Şeýle weküm görýäňizmi? Elbette. Ne yani kurrun edýäni biýmekde deňlik ýok. Dogry sebäbi deňlik bolup bilmez. Kimdir bira şun bir manat kazanıp yerkisi kazanan bir manatın 2 manat edip, son 3 manat edip kim yok organzak buraya. Bugünkü oğulların öğreniyadı, onun oğulları oğuluydu ya. Sonunda paylaş ellerine, ağırhın ulumuklardaki pulsolum ellerine olur üstlenlik vazifasına mantıklayanlar olur. Bir idare karhanandan hem olur kanunun hısmantıklayanlar olur. Yine gayrinin hısmantıklayanlar. Yurtta devlet geçilirinde karhanalar, kuvvetçilerine hakkında kanun 22. yarımdan gücüne veriyor. Yine şapullar, oğurluk bunlar yurdun başında içinde işlep duran oğurluk bunlar terekede geçer. Sosyal denizlik doğrudan güçlenir. Bu uluğu. Ve Amanrat buğan pikiri Aşgabatda yaşayan publisist yazıcı. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, şu ýerde söhbete ara berip adathabaryny.com'da bu mesele bilen bagly açylan forma gelen seslenmeleriň hem käbiri bilen tanışyp geçeliň. Bu işmen kardeşim Sehradan haýyş etmekçi. Sehra nowat senden. Sağ ol Ýoşan. Biziň adathabar.com web sahypamyzyň ýörite tegelik sola başlanan bölümine adam ady bilen tesvir alyran okyjymyz deňsizlik özüni adam hasaplayan milletlerde hatarly. Olar haklaryny talap edýärler. Bizi dälleyip öz pikirini beýan edipdir. Artık bağladı bilen tesvir alyran ýene bir okyjymyz bolsa, bizim başalar ýaly adam, bizim gapdarla bir baý bolup özümüz garyp bolsak kemsinýäs. Bizim bir kanun baý bolsa, tumşuny ýokary tutsa, öz öňünde eýildirjek bolsa gahar edýäs. Ýöne biz bu zatlary içe salýas, biraz kän çydamlyk edýäs. Emma hiç bir zat sonsuz bolmaýar diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Adyny ýazman tesvir alyran beýleki bir okyjymyz dik kapitalizma mahsus häsiýetler bolar. Ütgeşik gen görer ýaly zat ýok. Wezipe doganlarynda para peşesüşülen käbirleriniň yeňil baýamagy ýa tanyşsyz parasyz hiç baýap bilmeýänler diýseňiz ol hakykat. Gün güýçlinki gowurgy diýişlinki diýilýän döwür geldi diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Kapitalist ady bilen tesvir alyran beýleki bir okyjymyz bizi entek kapitalizm ýok, daş ol bize. Feodalizm han sultanlyk bar. Kapitalizmde işçiler haklaryny alýar. Kapitalizm önüm bolçulugyny döredýär. Bizi önüm barmy? Gazy öndürýänler baýmya gowy ýaşaýarmy diýip sorag bilen öz tesvirini jemläpdir. Ady bilen tesvir alyran beýleki bir okyjymyz ýurtda diktator rejim döredilse kanun işlemeýär. Welki bilen girdeji deňsizligi köp bolýar. Sebäbi wezipe eýilen adamlar ýurdun baýlyklaryny öz haýyrlaryna ulanýarlar. Adam zähmetini öz haýyrlaryna ulanýarlar. Bu goşa gulçuluk bolýar. Bize girdeji deňsizligi 20 ýyl bäri uly derejelere ýetdi diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Ak Adil ady bilen tesvir alyran ýene bir okyjymyz demokratik döwletlerde hem girdeji deňdäl. Kapitalizm deňsizlik diýmek. Näme milliarder bolýanlaryň hemmesi adam zat üçin açyş, gowy zat edip baý bolýarmy? Aldyw hile hemme ýerde bar. Deňlik diýen zat arlaw bolmaz. Aldawçylar hemişe köp alar. Sady gowy adamlar hakyny giderer. Az bilen oňar. Ýöne köp alyp doýmayan bagtlymy, az alyp doýan kanagatly adam
Bu başga mesele diýip öz pikirini beýan edipdir. Medede ady bilen tesir aldyran ýene bir okuyjymy Türkmenistanyna häzir gowy. Halal işleyen adamlaryň hemmesi hakyny giderýär. Kim wezipe basançygynda ýokary çykýan bolsa, şolar girdejini gowy ýa super alýar. Denglik sosial adalatlylyk hiç kimin kanuny kepil bolmaly resmiýetiň ýadyna düşürýär däl. Bu geljekki wagt bombasy meniň pikirimçe diýip öz garaşyny beýan edipdir. Tehra sağol hormatly dinleyijiler, Azat habaryny.com-da Azatlyk radiosynyň internet saýtyna bu mesele bilen bagly açylan forma gelen seslenmeleriň käbiri bilen tanyş bolduňuz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Tegelik stol söhbetdeşligimiz dowam etdirýär. Nurmahmet ne edilen gurulmalardan görnüşine göre ýurtda ilatyň belli bir böleginiň uly mümkinçiligi we girdäji gazanç meselesinde beýleki bölegine bolsa şeýle mümkinçilik ýok. Indi şu ýagdaýy, şu aradaky giňişligi, boşlugy azaltmak üçin nämeler edip bolar şu günde nähili praktik ädim edip bolar. Ýoksa Türkmenistanyň konstitusiýasynda Türkmenistan demokratik hem hukuk devleti diýip elan edilýär. Emma bizde demokratik istetmede hukuk devleti derecesine yeterli kuramalar yok. Ara siyasi partiler yok, dostum. Siyasi kuramalar yok sonlara, dostum. Ondan bu ýagdaýda islemesen halk devlet häkimiyetinden çetleştirilýär. Hatta devletin bilmemnäki halkın öz kuraması olan Nezihim eyyam halktan daşta durýar. Ondan halkın arzusyny edýän adam galan ok. Burakları jetmek üçin elbetde ýende gamaýdysmy diýalaky siyasi reformalar gerek. Öňden biziň siyasi reformalar gerek. Şol esasda elerde işlenilse, ýurtda reýasat parti ördegese, netbugat işlese, aýanlyk bolsa, elbetde buraklardan isin çykyp bolardy. Bu kinzat kasap edilmek mene. Nurmahmet Aşgabatda ýaşaýan türkmen aktivisti, Türkmenistanyň maşgallaryň girdeji tapawdy we onuň mümkin bolan netijeler hormatly dinleyijiler şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň publisiýasy Aman Murat Bugaýew, siýasat aktivisti Nurmahmet, Türkiýeden türkmen biznesmen Ak Muhammed Baýhan gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragada studiodan men Ýowşan Nurwan alyp bardym. Hormatly dinleyijiler, bu mesele bilen bagly pikirleriniz, bellikleriniz bolsa, Azatlyk radiosynyň web saýtyna azathabar.com-a girip siz hem öz pikirlerinizi gaýryp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyn.